Türkmen hökümeti iktisadi durmuş we medeni hukuklar boýunça halkara paktynyň kadrlarynyň ýerine ýetirilişi boýunça Birleşen Milletler Guramatyna nowatdaky hasabatyny berdi. 7 ýylda bir gezek berilýän bu hasabat ýurt ýylatynyň sosial ykdysady ýagdaýynyň agyrlaşan wagtyna gabat gelip raýatlaryň esasy azatlyklarynyň we haklarynyň öňgörülip eşidilmedik derejede basylan döwrüni öz içine alýar. Türkmen häkimetiniň öz ýurdunda ykdysady durmuş we medeni hukuklaryň berje edilişi barada Birleşen Milletler Guramatyna beren hasabaty 10-njy we 28-nji fevral aralygynda geçirilen maslahatlaryň çäginde diňlendi. Adam hukuklary boýunça ýokary komissarlygynyň web saýtynda çap bolan maglumata görä Birleşen Milletler Guramatynyň ykdysady durmuş we medeni hukuklar boýunça komitetining 77-nji sessiýasynyň çäklerinde geçirilen bu diňlenşikde Türkmenistanyň milli hasabatyna hemde adam hukuklaryny goraýjy guramalaryň alternativ hasabatlaryna seredildi. Türkmen wekilleriniň hasabatynyň mundan ozalky 2018-nji ýylyň 10-njy oktýabrynda geçirilen diňlenşigiň netijesinde ýurtdan edilen talaplary düzetmek boýunça geçirilen işleri öz alýandygy aýdylýar. Anyk problemalaryň arasynda suwutlaryň garaşsyzlygy, adam hukuklaryny goraýjy milli guramalaryň grajdan jemgyýetçiliginiň bolmagy, korrupsiýa garşy göreş maýyplaryň hukuklary, diskriminasiýany ýok etmek, gender deňligi, mejburi zähmet maşgala zorlugy, gedaýlyk, ilata agyz suw el ýeterliligi, jaý we mejburi göçürmek, bilim almak hukugy, etnik adlyklaryň öz dilinde hukugy we internet el ýeterliligi ýaly agyr meseleleri çözmegiň zerurlygy aýdylypdy. Türkmenistanyň hasabatynyň Birleşen Milletler Guramatynyň web sahypasynda çap bolan tekstinde ýurtda sosial ykdysady ötüş boýunça birnäçe uzak möhletliň programmalaryň kabul edilendigi we olarda ýylatyň ýokary durmuş derejesine üpçün etmegiň ileri tutulýandygy habar berildi. Hususan da ýurtda 2019-njy ýyldan bäri 50-den gowrak milli programmasynyň işlenip düzülenligi we olaryň ýylatyň sosial goraglylygyny, sagdan durmuşyny, ykdysady ösüşi we iş bilen üpçünçiligini berje etmeklige gönüktirilenligi aýdylýar. Hasabatda berilen sanlarda 2019-2022-nji ýyllar aralygynda bir hojalyga girdejileriň möçberiniň 32,7% artanlygy, kärhanalarda ortaça aýlygyň 34,6%, pensiýalaryň 33,7% we döwlet kömek pullarynyň 48,12% artanlygy öňe sürilýär. Türkmen hökümetiniň bu hasabatyna görä agzalan wagt aralygynda senaga dönümleriniň önümçiligi 27,18%, owa hojalygynyň 30,13%, döwlet büdjetiniň girdejileri 50%-den gowrak ýokarlanypdyr. Döwlet büdjetiniň saglygy goraýyşa çykdyjylary 27,16%, bilime 37,17% ýokarlanypdyr we umuman büdjetiň 75%-nyň sosial puwdagynyň ösüşine gönükdirilýänligi aýdylýar. Türkmen hökümetiniň soňky hasabaty Türkmenistanda ýylatyň azyk yetmezçiligi, aýlyklaryny we pensiýalaryny wagtynda alyp bilmezligi, işsizlik, durmuş derejesiniň peselmegi, kadrly medisina hyzmatlarynyň el ýeterli bolmazlygy ýaly agyr sosial ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän we şahsy durmuşynda hatda daş sypatyna we geýim eşiklerine çenli häkimetleriň gözegçiliginde saklanýan döwrüne degişli. Türkmenistanda ýylatyň başdan geçirýän bu kynçylyklary hökümete degişli bolmadyk guramalaryň hasabatlarynda gönüden göni gozgaldy. 26 fevralda Türkmenistan boýunça geçirilen diňlenşige gatnaşan ona golay halkara guramatynyň arasynda Progress fondunyň ýol başçysy Aýnawat Ýaýlymowa öz çykyşynda internet el ýeterliliginiň çäklendirilmegi meselesini we munyň adamlaryň esasy hak hukuklaryna ýetirýän täsirlerini gozgady. İnternete girmek, bilim, iş, üpçünçülüğü ve medeni gatnaşyklar üçin esasy hukukdyr. Biz Türkmenistan hökümetini adam hukukları boýunça borçnamalaryny ýerine ýetirmäge we sanly ulgama el ýeterliligiň açylmagy üçin päsgelçilikleri aýyrmaga çagyrýarys. Dip Aýnawat Ýaýlymowa çykyşynda aýtdy. Progress fondunyň hasabatynda görkezelen sanlara görä Türkmenistanyň ýylatynyň ýartyndan gowragy internete girip bilmeýär we mektepleriň diňe 37% global tora biriktirilen internet hyzmatlarynyň bahasy dünýädäki iň gymmatlaryň biri bolup ortaça aýlygyň 76%-na barabar bolýar. Tizligi sekundda ortaça 3,14 megabit bolup dünýädäki ortaça 90,5%-dan pes bolmagyna galýar. Şeýle-de web saýtlaryň esassız petiklenmegi we internet trafigine gözegçilik ýylatyň internet el ýeterliligini çäklendirýänligi bellenýär.
Progress Fondunun kasabatında bellençine göre internetin çäklendirilmegi ilatyň esasy hukuklaryny çäklendirýär şolsanda saglygy saklaýşa we bilime degişli maglumat el ýeterliligine pätkil berýär. Türkmenistandaky lukmanlar häzirki zaman beceriş protokollaryna girip bilmeýärler ýa-da global epidemiýa maglumatlaryndan habarly bolup bilmeýärler. Şonuň ýalyda hassalar esasanam COVID-19 pandemiýasy ýaly saglyk ýagdaýlarynda adatdan daşary şertlerde ömrü halas edip biljek lukmançylyk maglumatlaryndan peýdalanyp bilmeýärler. Dilip hasabatdaýdylýar. Şeýle-de Progress Fondunun ýol başlatyran gozgan problemalarynyň ýene biri aýalgylaryň maşgaladaky zorluk we raýatlaryň köpelmek hukuklaryny ulanmakda azatlygynyň çäklendirilmegine degişli boldy. Adam hukuklaryny goraýjylaryň adyndan çykyş eden Aynawat Ýaýlymowa jins zorlugynyň Türkmenistanda giňden ýaýranlygyny belläp, onuň pidalaryna şolsanda maşgaladaky zorlukdan ejir çekýänlere minimal hukuk we goruk siýasatynyň ýöredilmeýänligine ünsü çekdi. Türkmenistanda aýalgyzlary maşgaladaky zorluklardan goramak üçin giňişleýin kanunlar ýok. Kanun goraýjy edaralar muny esasan administrativ jenaýat we diňe hereket gaýtalananda jenaýat işi diýip hasaplaýarlar. Häzirki kanunlarda yeňil beden şikesleri, fiziki şikes ýetirmek howpy maşgaladaky zorluk bilen bagly güýç we gözegçilik ulanmak ýaly zorluklara ýeterlik derejede çözügüt bermeýär. Edil şonuň ýalyda ýurtda ýörüteleşdirilen suwtlaryň, goruk kararlaryň we pida bolup diri galanlara ýeterlik goldaw ýok diýip Ýaýlymowa belledi. Şeýle-de ol ýurtda aýrylşmak töregleriniň 5 esse ýokurlanmagynyň we maşgala hemde raýat prosessual kodekslerine gerilen soňky düzedişleriň we abort etmek mümkinçiliginiň çäklendirilmeginiň aýalgylaryň hukuklary meselesinde uly ýa-da gaýdyş bolup aýalgylaryň howpsuzlygyna we beden özbaşdaklygyna bolan esasy hukuklaryny çäklendirýänligini, olara gözegçiligi we goraksuzlygy güýçlendirýänligini belledi. Türkmen hökümetiniň raýatlaryň ykdysady durmuş we medeni hukuklarynyň berja edilişi boýunça Birleşen Milletler Guramatyna beren häzirki hasabaty tapkyr 3-njüsüdür. Mundan ozal Türkmen resmiýetleri 2011-nji ýylda we soňra 2018-nji ýylda hasabat beripdi. Hökümete degişli bolmadyk halkara guramalary Türkmenistanda raýat jemgyýetçiliginiň ösüşiniň hatda Merkezi Aziýada hem iň pes derejede galýanlygyny belläp, hakyky halkara hyzmatdaşlygynyň bolmazlygynyň esasy problemalary gozgaýan halkara guramalarynyň işine erbet täsir edýänligine ünsü çekerler. Türkmenistanda 8-nji martda bellenilýän Halkara Zenanlar güni münasibetli aýalgyzlara prezidentiň adyndan gowşurulýan pul sowadynyň möçüri ýeni 60 manada barabar bolar. Bu resmi kurs boýunça 17 we gara bazar narhynda $3 deňdir. Adatlyk radiosynyň Balkan welaýatyndaky habarçysy bilen söhbetdeş bolan aýalgyzlaryň ençemesi sowadyň mukdarynyň Türkmen hökümetiniň abraýyny yer bilen ýegsan edýändigini aýtdy. Prezident Serdar Berdimuhammedowyň 21 fevralda goýan buyruguna göre aýalgyzlara 60 manat möçöründe pul sowatlary 2025-nji ýylyň 1-6 marty aralygynda gowşurlar. Bu sowat edaralarda we kärhanalarda işleýän aýalgyzlara, pensionerlere, döwlet kömek pulunu alýanlara, aspiranturada, doktoranturada we kliniki ordinaturada, ýokary we orta hüner okuw mekdeplerinde okuyan talip gelin gyzlara hemde okuwçylara we çağalar baglarynyň körpelerine beriler. Zenanlaryň köpüsi sowadyň mukdarynyň azdygyny aýdyp ondan şatlyk duýmaýarlar. Habarçymyz bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan Balkanly zenanlaryň ençemesi häzir bu serişde bir dese gül hem düşmeýändigini aýdýar. Bellesek ýurtda manadyň hümmetiniň üýtgeýändigine we azyk senagat önümleriniň şeýle-de hyzmatlaryň ýylyň ýylyna gymmatlaýandygyna garamazdan Türkmen hökümeti sowadyň möçürini 7 ýyllap 60 manat derejesinde saklap gelýär. Habarçymyz häzir iň arzan bahadan satylýan bir dese gülüň 150 manada, bir sany şampunyň 130 manada barabardygyny aýdýar. Şeýle-de bolsa bu serişde käbir zatlary has takygy aşagdaky sanawda hususan da zenanlar üçin niýetlenen haritlerden haýsy da bolsa diňe birini satyn alyp bolýar. Olaryň arasynda
Ayarlar üçün arasaçılık serişdesinin bir gutusu, hili pet sabun ýa-da şampun, 2 däne gül bar. Azyk önümleri babatynda bolsa 60 manada 2 kilogram gyzyl soğan, 20 sany öý ýumurtgasy ýa-da 1 kilogram ýokary hilli tüý düşýär. Şol bir wagtda bu serişde 1 kilogram et ýa-da balyk satyn alyp bolmaýar. Balkanly ýaşaýjylaryň ençemesi sowadyň mukdarynyň ýalňyç serişdelerine baý Türkmenistanyň hökümetiniň dünýädäki awraýyny yer bilen ýeksan edýändigini hem aýdýar. Gazak Eýran Özbek medeniýetinde Berdimuhammedow ýurdundaky aýal gyzlara $3 pul sowgadyny berýär diýen kinaýaly maglumatlary okudyk. Goňşy ýurtlara we dünýä medeniýetine gülki boldyk. Dip Balkan awatly bir ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Aýal gyzlaryň ençemesi bu serişdäni büdjetçi zenanlara berenden onu çağasyny ýeke ekleýän enelere jaý gurup bermek, göwüste ýa-da ýatgyda düýnük keselleriniň bejergisi üçin sarp edilse has ýerlikli bolardy hem diýär. Türkmenistanyň hökümeti aýal gyzlara her ýyl prezidentiň adyndan gowşurylýan pul sowgatlarynyň maliýet çeşmesini aýdynlaşdyrmaýar. Ýöne sowgat uly dawara bilen gowşurylýar we bu çäre adatça döwlet telewizionyasynda görkezilýär. Bu video maglumatlarda dürli ýaşdaky aýallar prezidentiň sowgady üçin minnetdarlyk bildirip, onu ýüzlerine syýlýar. Şol bir wagtda prezidentiň sowgady ýurdun aýal ilatynyň hemmesine berilmeýär. Onu resmi taýdan işlemeýänler, ýagny öý hojalykçy zenanlar ýa-da gyzlar, pensiýa almaýanlar we okuwa, çağalar bagyna gatnamaýanlar alyp bilmeýärler. Ýurtda aýal gyzlara berilýän pul sowgadynyň möçüri öňkü prezident häzir halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň 2019-njy ýylyň 27 fevralynda gol çeken kararyna laýyklykda 60 manada köpeldilipdi. Şondan öň pul sowgadynyň möçüri 8 ýyllap 40 manat derejesinde saklanypdy. Ukraina öz tebigy ferişdelerinden Birleşen Ştatlaryň peýdalanmagyna ruhsat berýän ulalaşyga razyçylyk berdi. Bu möhüm şertnama Russiýanyň Kiýewе garşy 3 ýyl bäri dowam etdirýän giňerimli uruşyny soňlamakda diplomatik tagyrlarlaryň ýygynlaşýan pursatlaryna gawat gelýär. Bir nutga Sadat Ýewropa Türk radiosyna gelip gowşan şertnama möhüm meselelere garamaýar, şeýle-de jikme-jikleriň aglabatyny geljekde gazanyljak şertnamanyň üstüne ýükleýär. Şertnamada ABC Ukraina anyk howpsuzlyk kepilligini bermeýär. Bu talap Kiýew üçin möhüm talaplaryň biri bolup durýar. Şeýle-de şertnama Birleşen Ştatlaryň mundan belek Ukrainany harby tehnikalar we okdärler bilen üpçün etmegi dowam etdirip etdirmejekdigini anyklaşdyrmaýar. Möhüm berlikler ulalaşyk Ukrainanyň howpsuzlyk kepilligine bolan ymtylyşlaryny goldaýar, ýöne olar bilen üpçün etmeýär. Ukraina we ABC Ukrainanyň tebigy ferişdelerini, şolsany möhüm mineral ferişdeleri, nebit we gazy birlikde özleşdirerler. Ukrainanyň dowlet ýeçiligine resurslardan gelýän girdejileriniň 50 götürümi birlikdäki gazna geçiriler. Gaznadan gelýän girdejiler Ukrainanyň ykdysadyýatyny dikeltmek maksady bilen iň azyndan ýylda bir gezek gaýtadan maýa goýular. Ulalaşygyň dolandyryş we ýeçilik bilen bagly jikme-jiklikleri soňra gepleşiler. Ulalaşygyň tekstiniň başyna Russiýanyň giňerimli çoluşy başlanaly bäri Washingtonyň Ukrainany möhüm maliýe we material ýardamlar bilen üpçün edenligi bellenýär. Ýöne onu Washingtonyň Ukrainanyň tebigy baýlyklaryndan geljek potensial girdejilerden $500 milliard möçberindäki maliýet ferişdetine bolan hukugy barada talaplar agdalmaýar. Ulalaşygyň ýerki nutgularyna şeýle talaplar bolupdy. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski şeýle talabyň kabul ederliksizligini gaýta-gaýta aýdypdy. Ulalaşykda başanyň bir howpsuzlyk wadasy agdalmaýar. Ýöne onu Birleşen Ştatlaryň Ukrainanyň howpsuzlyk kepilligini almak uğruna tagyrlarlaryny goldaýanyny gaýdylýar. Şeýle-de şertnamada Washingtonyň durnukly bu ýoktaýdan awadan Ukrainany ösdürmek üçin uzak möhletli maliýe ıgrarlygyny saklajakdy gaýdylýar. Şeýle umumy belliklerden başga şertnamanyň esasy bölegi birlikdäki dikeldiş maýa goýum gaznasynyň esaslandyrylmagyna bagşlanýar. Ukraina öýdüniň dowlet ýeçiligine tebigy ferişdelerden geljek girdejileriniň 50 götürümli bu gazna geçirmäge borçlanýar. Bu girdejiler mineral baýlyklardan nebit gazy şeýle-de suwuklandyrylan gaz terminallarynyň hem de portlardan geljek düşüwüntleri degişlidir. Bu ýerde geljekki girdeji çeşmeleri Ukrainanyň umumy büdjet girdejileriniň bir bölegi bolan häzirki girdeji çeşmelerini öýdi üçin almaýar diýip şertnamada açaçan aýdylýar. Gaznadan alınjak pullar iň azyndan ýylda bir gezek Ukrainada maýa goýular. Ol ýerde jogapsyz galýan bir topar sorag bar. Şertnamada bu meseleleri geljekde gazanylajak ulalaşyklarda garaljakdy gaýdylýar. İş toparlary şol ulalaşyklar gazanmak uğruna giýjäge alman gepleşiklere başlarlar. Möhüm meseleleriň biri hem gaznanyň eýeçiliginiň bölünşigi bolup durýar. Eýeçilik taraplaryň arasynda 50-50 şertlerine bölüşülmän biler. Şeýle-de gaznanyň edara edilmegi we işi bilen bagly jikme-jiklikler hem heniz çözülmedi. Şertnamada taraplaryň hiç gaýsynyň beýlik tarapyň razyçylygy bolmady
ýolumyzdan gazlany satyp geçirip ýa-da başganyň garamana berip bilmeýänligi aýdylýar. Başga tödbilen aýdylanan taraplaryň hiç gaýsy şertnamadan bir taraply çekilip bilmeýär. Ilalaşykda bu resminamanyň Ukrainanyň parlamenti Werchowna Rada tarapyndan tasdiklanmalydygy aýdylýar. Ýöne bu meselede Kongress agdalmaýar. Ukrain kanun çykarjysy Zelenskiň Halkyň Hyzmatkary partiýasynyň agzasy Bogdan Kytsak Adatyk radiosynyň Ukrain gullugyna bu ulalaşyň ykdysadyýety peýda getirip biljekdigini aýtdy. Bu bir topar hünärmenleri, ilmi barlyklary we täze tehnologiýalaryň ortaga çykmagyny talap edýär, diýip onu aýtdy we başga investisiýalaryň täze ykdysadyýet döredip biljekdigini sözüniň üstüne goşdy. Zelenskiň öňkü ykdysady geňeşçisi Oleg Ustenko Adatyk Ýewropa Adatyk radiosyna beren interwýusyny bu ýerde maliýe we ykdysady meselelerden has weter simvolikanyň has möhüm rol oýnaýanyny aýtdy. ABC prezidenti Donald Trump üçin bu syýasy ýeňiş bolup biler. Ol bu ulalaşy üçin aýratyn tagalla etdi we indi bolsa oňa eýe bolýar. Zelenski jekmejeklikleriň üstüne göreş garaşýar. Häzirlikçe bu ulalaşyk olaryň ikisiniň arasyna bolup geçen ajy we açyk çekişmäni sähel gowşadyr. Bu çekişmede Trump Zelenskiňi diktator adlandyrypdy.